Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýurdun bazarlaryny dürli görnüşli yerli haritler bilen 50 ter bahadan üpçün etmegi tawşyrýan mahaly ýurdun dürli künjeginde azyk haritlarynyň bahasynyň ýokarlanmagy dowam edýär. Adatlyk radiosynyň howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde atlandyrylmasydlygyny soran Lewaply habarçysy Türkmenabadyň bazarlarynda haritlaryň bahasynyň her 2 hepdede ortaça 1 manat ýokarlanýandygyny aýdyp şeýle diýär. İl içinde Gök bazary ady bilen tanalýan merkezi Dayhan bazarynda kartoşkanyň 1 kilogramy 6 manada, soğunyň 1 kilogramy 3 manada, üzümüň 1 kilogramy 6 manada durýar. Döwlet dukanlarynda 3 manat 40 teňeden käte satylýan ahal ýagy bazarda 12 manada durýar. Çöregiň bahasy görnüşine göre 1,5 manatdan 5 manat aralygynda satylýar. Yerli kökeleriň bahasy 16 manatdan 25 manada çenli ütgeýär diýip habarçy bazardaky haritlaryň käbiriniň häzirki bahasy barada habar berdi. Şeýle-de habarçy gymmatlamanyň daşary ýurtlardan getirilýän haritlarda hem duýulýandygyny aýdyp, Orsiýetden getirilen süýjüleriň 1 kilogramynyň 45-50 manat, bir bananyň 2-5 manat aralygynda satylýandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Adatlyk radiosynyň Daşoğuz welaýatyndaky beýleki bir habarçysy hem bazarlarda azyk haritlarynyň bahasynyň ýokarlanmagynyň dowam edýändigini aýtdy. Çörek 1-6 manat aralygynda satylýar. 1 litr ahal ýagy 12-13 manada durýar. Yerli unyň 1 kilogramy 10 manatdan, gazak unynyň 1 kilogramy 12-13 manatdan satylýar. Soğunyň 1 kilogramy 3-4 manada, kartoşkanyň 1 kilogramy 6-7 manada, tüwiniň 1 kilogramy 15-20 manada durýar diýip anonim ýagdaýda söhbetdeş bolan habarçy belledi. Adatlygyň Türkmenistanyň Demirgazyk we Günnur welaýatlarynyňky bir-birinden garaşsyz iki habarçysy hem ýumurtkanyň gyçylygynyň Türkmenabad we Daşoğuz şäherlerinde hem duýulyp başlanandygyny aýtdy. Häzirki wagt bir ýumurtka Türkmenabadyň bazarlarynda 1 manat 30 teňe, Daşoğuzyň bazarlarynda 1 manat 50 teňe satylýar. Ýatladyp geçsek 4-nji dekabrda Adatlyk radiosy Aşgabatyň bazarlarynda hususy we döwlet eýçiligindäki dukanlarynda ýumurtkanyň hemde balgar burçunyň gyçylygynyň emeli gelendigini we olaryň bahasynyň telim etse gymmatlandygyny habar berdi. Türkmenistanda azyk haritlarynyň şol sanda balyk önümleriniň, süýtgatyk önümleriniň şeýle-de dermanlaryň, guruluş haritlarynyň bahasynyň gymmatlamagy dowam edýär. Ýurtda un, ösümlik ýagy, şeker we çörek ýaly azyk önümleriniň ýiti gyçylygy duýulyp, döwlet dukanlarynyň öňündäki uzyn nowatlarda bu haritlar adamlara çäkli möçörde satylýar. Türkmenistanda azyk gyçylygy we gymmatçylygy barada Adatlyk radiosynda we garaşsyz habar serişdelerinde çap edilýän habarlaryň fonunda soňky günlerde Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow hökümet ýygnaklarynda içerki bazarlaryň harit üpçünçiligine ünsü çekip birnäçe gedek çykyş etdi we bu babatda käbir tawşyryklary berdi. 3-nji dekabrda geçirilen video şekilli iş maslahatynda Berdimuhammedow Söwda we Daşary ykdysady aratnaşyklar ministri Amandurdy Işanowa daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň möçörüni azaltmagy we ýurdun bazarlaryny dürli görnüşli yerli haritlar bilen 50 ter bahadan üpçün etmegi tawşyrdy. 30-njy noýabrda geçirilen ministrler kabinetiniň mejlisinde vice-premier Çary Gylyjew prezidente hasabat berip, täze ýyl bayramy münasibetli ýurdun bazarlarynyň ilatyň isleg bildirýän köp türlü haritlary bilen üpçün edilýändigine, sowda dukanlarynyň azyk önümleri bilen şol sanda gök önümler we miweler bilen bol elin üpçün edilýändigine habar berdi. Bu aralykda 5-nji dekabrda Aşgabatda dollaryň gara bazardaky narhynyň 18 manat 60 teňeden birden 17 manat 30 teňe arzanlandygyny Adatlygyň habarçysy aýtdy. Türkmenistanyň resmi mediasy ýurtda emele gelen azyk gyçylygy we gymmatçylygy barada ilat köpçüligine maglumat bermän gelýär. Muňa derek bazarlarda azyk bolçylygynyň üpçün edilendigi barada makalalar çap edilýär we reportajlar görkezilýär.